Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023 ýylyň 12-nji oktýabry, hepdeniň penşenbe güni. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň demokratik opozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly vatandaşlar, men käme wagt efire dogrudan giç çykýan, sebäbi bu açyk efir. Bu zapis däl. Açyk efir taýanmak kyn. Şoň üçin maglumatlar barlanylýar. Käme wagt maglumatlar, soňky maglumatlar size berýär. Ýetişilen käme wagt şoň üçin bir başlap berýär. Hormatly vatandaşlar, şu gün bizim efirimizde hemişki fiýaly iki tane kezzap, ýagny öz halkynyň düşmany Türkmenistanda iň ýigrinilýän adam bolan Atalogul Berdimuhamedowlar gatnaşýarlar. Birinji bilen men sözü ýazyjylaryň çap edilmedik 58 kitaplaryny ogurlan, özüm oturup kitaplar ýazdym diýen ýazyjy kezzap, Türkmenistanda geçirilýän hemme afta rallylary uton Versepit türmekde Türkmenistan'ın çağılımından iň ukyply hünärmendli bolan, at çapışykda her wagt diňe birinji orny kezzapçylyk bilen alan, Türkmenistan'a at çapışyk ýarşyna soňuna çelini atyn çap bilmän, atdan ýykylyp, bütün dünýä maskara bolup, oňa garamazdan kezzapçylygyny ulanyp, birinji bayragy utan, öz atlaryna, itlerine köşkürüp we medallary döreden, Türkmenistan'ın korrupsiyon hükümedin edýän kezzapçylygyň üstünlük hökmüne hasap edip, daşdogurunaki işleyen yallaklara, atların ve itlerin medallary dabaryl berýän, Türkmenistan'ın tebii baýlyklaryndan gelýän halkyň pullaryny aç-açan ogurlayan öz tohumynyň arkadagy we milli lideri kezzapçylyk edip, halkyň pulunu ogurlayanlygy üçin öz-özüne gahrman adyny beren Türkmenistan'ın konstitusiýasyny 17 ýyllap gödök bolup gelýän, öz oğluna prezident wezipetini padarka veren öz ýeketap bolan oğlunyň Serdar Berdimuhamedowyň prezident wezipetiniň haklaryny ogurlan, kellesi psik taýdan giden Türkmen halkynyň iň ýigrenç adamy bolan multikezzap Gurbanly Berdimuhamedowa söz berelin. Türkmen halkynyň haklaryny we pullaryny iýip ýören kezzap halkyň içinde iň ýigrenilýän adam, öz tohumynyň arkadagy Gurbanly Berdimuhamedow söz sizden aýdyň. Hormatly adamlar, men boljak işe diye çäre yok diýipdirler. Bir betbasyly Duşanowyň arasyndan gynansak da öfem raýatlygy bar. Şoň üçin hiç şeyli alanda etme. Türkmen döwleti sen her ýerin arkaňda daýary himmetdiler. Eger durmuş mesele çykaýsa, näçe Daşary işler ministriniň wekillerini aňarda ýany Türkiýede bolsa ilçihanada giýici unyň dowamyny ýüz tutup bilersin. Kime näme kömek gerek bolsa hemme zady edersin. Sağ bolmaň Gurbanly Berdimuhamedow. Innik söz bolsa men Türkmenistanyň 2020-nji ýylda mart aýyna geçiren prezident saýlawlaryna falsifikasiýa edip, saýlawçylaryň seslerini ogurlan, KK tarapyndan prezident wezipetini padarka alan, prezident wezipetiniň haklaryny kezzap KK tarapyndan ogurladan, ahyrkyna şermende Birleşen Milletler Guramasyna ingliz diline teksti ýalňyşlyk bilen okany üçin Türkmenistanyň gahrman adyny alan Türkmen halkynyň ikinji ýigrenç adam bolan Türkmenistanyň beýkanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedowa söz berýän. Prezident saýlawlarda halkyň seslerini ogurlan kezzap KK tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini sowgat hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedow söz sizden aýdyň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hemde goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdy birligine,
onun paragat durmuşyny gorumak üçin bahş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa belente götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmagy, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawraly gasam edýär. Sağ bolmaň Serdar Berdimuhammedow. Hormatly vatandaşlar, gelin birinji bilen dünýä täzeliklerini tezlik geçelim. Men hemmet aýdyljak ýöne esasy Türkmenistana degişli täzelikler we gaty wajyp täzelikleri tezlik geçelim. Birinji, şu Kırgızstanyň garşy döwletiniň arkalaşygynyň samiti geçirilýär. Gıda garşy döwletiniň arkalaşygy. SNG diýilýär, Türkmen önemi Rusça. Esasy aralanyjak sorgular gıdanyň çägini hyzmatdaşlygy güýçlendirmek meselesini aral maslahatlaşdyrýar. Kırgızstanyň prezidentiniň administrasiýasynyň daşary siýasat bölümiň başlygy Muratbek Azymbayew aýtdy. Kırgızstanyň başlygynyň metbuat gullugynyň aýdyşy boýunça geljekki çäräniň dowamyna arkadaşlygyň agza döwletleriniň sowda, ykdysady, medeni we insan perwerlik uğurlarına hyzmatdaşlygyny giňermek we berkitmek üçin möhüm kararlar kabul ediler. Şonu belläp geçdi. Indi gelin men size şu arada bir kiçik maglumat görkezeyim, sebebi gaty wajyp şu zatları görmek bir minut. Indi hormatly vatandaşlar, ine şu Sputnik diýen Merkez Aziýanyň saýtyna maglumatlar berilýär. Şuň ine Putinin bardy Bişkek'e şo ýerde ýanky ýürütürleşdirilen gıdanyň samiti geçirilýär. Ine şo ýerde biziň bir wekilimiz bar. Bişkekden habar berýär. Ine şol ýerde, ýagny ine men ikinji videony görkezýär. Pardon. Şol ýerde bir minut. Şol ýerde ine şonuň berýän maglumatyna görä yerli wor zakonlar diýilýär. Hemmetini atyp öldürdüler. Hemmetini ýygnap atyp, ýani düzedip Putin barmalmış. Şonu ýani mafiýany ýok edip ine Jepparov şoňa garşy görüşdi. Edile Türkmenistanyň ýygyder ýoluna ýani ýygyderli barýar. Ýene bir maglumat geldi, ine näçip şunu etdi diýip biz ýani ýydarlak görsek, Rossiya öz biznesmenlerini Kırgızstana eltdiýär, Putin'in ýani öňünden goýan şertleri boýunça we şu ýerde şular ýani iki görnüşli ýani haritlar ýükläp ýani gorunluk ministrligine, Rossiýanyň gorunluk ministrligine kömek edýär. Ine şoň üçin biznesmenler barýar da şu ýerde mafiýa bolmalylar, hiç kimde işlat diýmeli, arkyň işler ýaly we başga daatları ýani siýasata goşulmaz ýaly. Arkyň Kırgızstan Rossiýanyň ulu partner bolýar ýaly ine şu çäreler geçirildi. Ine bu çäreler geçiriler durur Merkez Aziýa döwletlerine, sebebi Merkez Aziýa döwletleri dol Putinin aşagynda. Dol. Biz onu ýani her hili görnüşli argumentler bilen, kosmin argumentler ýa-da gönlen gyrak argumentler bilen izarlaýar. Ine şoň üçin biz Türkmenistanyna çalyşgy edip bilýäs. Ýöne halky gargany bulamaly diýip ýani ýuwaş-ýuwaşdan Putinin ýagdaýyna görä hereket edýär. Bolmasa biz öň etjekdik çalyşmalary. Öň bu diktatorlyk gowjakdyk. Şoň üçin erteki günde biz ýani çalyşyk edenmizde açyk taýlar geçenmizde Putin goşuny iýermedi ýaly, Putin gowşamaly. Ine şoň üçin biz şu zatlary ünsepdik. Gördüňizmi? Näçe gerek hökümet çalşyldy Kırgızstanyň şonda da täze gelenen Putinin aşagynda, ýagny Putin diýen aýdan zatlaryny ýerine ýetirýärdi, Putinin gyra çekilip bilen. Indiki habarlar dünýä habarlarynyň bölegi ine sizin bilşiňiz ýaly Rossiýa Ukraina döwletine öz agresiýasyny dowam edýär. Ukrainada iki sany sivilizasiýa öz aralaryna görüşýär. Biri köne diktator sistemasy, ýagny diktatorlyga eltýän sistema we täze ösüş ýoly, demokratik siýasaty alyp barýan döwletleriň sistemasy we diktator sistemasy Ukrainada görüşýär.
Putin'i gollayan adamlar propaganda saýdýar. Biz Ukraina bilen görüşemdik, biz bütün dünya bilen görüşýär. Elbette o yanlışlık. Elbette bütün dünya Ukraina kömek edýär. Sebäbi bir adalatlyk agresiýasyna karşı adalatly bir döwleti gollaýarlar. Şoň üçin bärde Ukraina halky meydanlarda ölýär. Amerikanlar ya Ýewropalılar däl, Ukraina halky öz watanyny gorýar. Ukraina halky öz başlygyny görüşýär. Ünsören bolsaňyz, men öňe aýdýardym, Putin bul imperialistik öz siýasatyny ýürüdýär. Imperialistik diýmek näme? Basyp almak siýasaty. Şu basyp almak siýasatynda Putin 2007-nji ýyly Münchende çykyş edende şol Sowet Soýuzynyň dagrany bul bir umumy siýasat katastrofa diýip belläkeşdi we biz döwletleri şeýle goýberdik. Bu döwletler Rossiya imperiýasyny basyp alan döwletleri biz bular goýbermeliler we şu döwletleri ýene ýygnap almaly diýip şoň urny etdiler. Bir topar adam dogry analiz etmeýän öňkü Sowet Soýuzy ýatlap Putin gowy diýip gezýän adamlara men mesaj berýän. Öňkü Sowet Soýuzy häzirki wagtdan gatowdy. Bolsa da bizim adatlarımız bardy. Näme bolsa da bir açyk adatlarymız bardy. Ýöne Putiniň size hödürleýän siýasaty ol Sowet Soýuzynyň siýasaty däl. Bul bandit siýasat. Ýagny biz üçüncü döwlet ýaly bolup, diňe Rossiya işläp, ýagny newit gazyny berip, şoň gulu bolmaly döwlet. Döwlet edinjek bolýar. Öňkü Rossiya imperiýasynyň koloniýasyny etjek bolýar. Bir deň möçberde ağır gatnaşykly partnerство diýär ortlar, ýani ağır gatnaşykly bir ağır gatnaşyk gurdurany ol diýýän bir pes görüp, ýani öz siýasatyny bize ýöredýär. Men geopolitikany ýöredýän, ýani Merkezi Aziýada sizem şonu hökman ýerine ýetirmeli. Bolmasa Amerikanlar geler, o geler, bu geler diýip bir topar kellesiniň fantaziýasyna aýdýar. Elbette ine Putin ýok wagtam Amerikanlar gelenok, bar wagtam Amerikanlar gelenok. Amerikanlar gelip gidýär, gürleşip gidýär, ýöne şonuň bilen hemme zat durýar. Amerikanlar hiç hili döwleti basyp almady. Mesela şu Rossiýa. Amerikanlar uruş edýär, ýöne şondan soň gidýär. Hemme zat goýup taşlap gidýärler. Elbette Amerikanyň alyp barýan siýasaty bilen Rossiýanyň siýasaty gapma-garşylyk siýasat. Deňgelen ok. Amerikanlar bütün dünýäde ýani bütün dünýä jandarmyýaly demokratiýany gollaýarlar we adatly gollaýarlar. Gynansak da diňe Amerikanlar gorýar, beýleki döwletler gorap bilenok, ne ýani grupiýetenok, ne finansiýetenok, ne ykdysadyet bilen ýenip bilenok. Diýmek, ýende Amerikanlar edämese biziň ýani planetamyz ul betbahçylyga sebäp bolar. Ine gelin ýaňy ýakyna dören bir täze konflikt, ýani gapma-garşylyk Palestina bilen Izrailiň arasyna garşydyklar başlady. Gelin şu barada görme berin. Palestinada Hamas partiýasy Palestinada siyasi ofisial partiýadyr. Mesela üçin Türkmenistanda Demokratik Partiýa ýa-da Telekeçiriň partiýasy ýa-da Agrar partiýa ýaly bir ofisial partiýa, döwletiň ýani arkasynda duran partiýa. Ine şonuň radikal bir ganaty var, ine şo radikal ganaty Izrail'e girdi. Terrorçuluk ýolu bilen ýani adam öldürüp girdi. Şo ýerde haýsy maksatdary edeniň belli däl, ýöne şo ýerdäki yerleri ýygyny aljak bolup ýa-da adamlar öldürecek bolup şu tarafa girdi. Ol edil şunkü günne dören konflikt däl. Bul ortaňda diýişýäni zatukşy konflikt. Wagtlaýynça ýani ýatyrylan konflikt. Ine Putiniň iň uly strategik güýji, taktika güýji şu ýatyrylan konfliktleri galdyrýar. Misal üçin, eger Kırgızstan birden Rossiýa garşy diýse, Kırgızstan bilen Täjikistan arasyna konflikt galdyrýar. Yatan konfliktler var. Eger de Armenistan birden diýse, Azerbaýjan bilen arasyna konflikt galdyrýar. Eger Gruziýa birden diýse, Abhaziýa Gruziýany galdyrýar. Eger Ukraina birden diýse, öz galdyrýar. Ine şu ýaly bul siýasat alpbarany Putin, bul spets operasiýa taktikalarını alpbarýar. Şoň üçin biz Putin'e karşı däl, biz umuman Rossiýa döwleti bilen işimiz ýok. Ýöne Rossiýanyň şu dolanıp gelýän
bandit Putin'in bizim bilen işi var. Şoň üçin biz şoňa reaksiýa bermeli bolýarys. Türkmenistan demokratik opozisiýasy hemme terrorçylyga we yaraly gapma garşylyklary garşy. Täze biz yaraly gapma garşylyklary bolanda, gapma garşylyklary bolanda her wagt parahat halk ejir çekýär. Her wagt parahat halk ölýär, kösünýär we esas ejir çekýän şu parahat halk. Şoň üçin biz şu zatlar garşy. Men häzirim pikir edýän hemme zatlar iki taraplayın gepleşikler geçirilip ara maslahatlaşıp bir çözgüt tapmaly çözgütler. Uruş hiç wagt çözüp berýänler. Uruş wagtlaýynça yatan konflikti tüýşürýär. Şoň üçin uruş bilen atbolmak. Ýöne kaçanla biz Türkmenistanyna öz adatlarymyzy aljak bolanda, egerde rejim bize garşy yara ulansa, bizim yara almany hakymyz bardyr. Bu başga da. Bu adatlyga tarap görüş. İki döwletiň arasynda terrorçylyk ýa-da bir-birini öldürmek görüşi ol başga da. İki döwleti aýratyn serediň şu zatlara. Yine şuraya zat, gelin Türkmenistanyň gelin habarlary terip geçelim. Şu gün 12-nji oktýabrda ýerden saat 5'te Guşguda, Mar vilayatynyň Guşgu şäherjerinde uly ýer tupan turdy. Bu ýer tupan eýem 2-nji gerek durýar. Ýadyňyzda bolsa 7-nji oktýabrda Afganistanyň bolan yer titirmelik Guşga da tehir etdi. Yine Guşguda 6 gerek yer sarsdy. 7-nji oktýabrda adamlar daşyna çykyp öýlerine girip bilmän oturdular. Soň yer titirme güni adamlar bir-birine SMS ýazdylar. Fersap bol yer titirýär çyk zat diýip şol yer titirme sözü bar SMS'ler geçen ok. Başka SMS'ler geçerdi. Şol söz Türkmenistan'a bağlanıldı. Türkmenistan'ın döwleti gaýtyp şol adamlara alert diýär, signal bermän, şol halat etmän gaýtyp şonu bağlady. Hiç kim işlat bilmeden diýär, şol ýerden videolar, suratlar ýa-da informasiýa çykmasyn diýip, SMS'ler bağlady. Näme beýledilýär? Sebäbi negatif informasiýa diýär. Türkmenistan hökümeti reaktif hökümetler. Bir zat bolup geçen soň bular oýanýar. Bolup durka hiç ýyl gullukları işlenip barıp şolara kömek ederýär. MÇS ýa-da çirçäni situasiýa kömek eden ministrlik ýa-da çalt adamlar kömek eden gulluklar wagtyna reaksiýa berýän ok, sebäbi o gulluklaryň içinde korrupsiýa, o gulluklar tanışlar bilen alınny, o ýerde hiç ýyly bir şunkunna uly bir alyp barýan iş bolmady. Ýöne soň elbetde şolar boşulýar, soň edilýär. Ýöne şol halat et bolýan wagty, adamlary halat et boljak wagty goşulman gaýtyp onu bekleýärler. Ine şunu men gatynýa dogry siýasat diýip pikir edýän we gaýtyp aýdyp adamlara mesajlar ýaýradyp halat edip egerde öýüň bar bilmeden hatýa adamlar bir-birine mesajlar uradyp halat bolýar. Şunu päsgil bermeliler diýen. Ine men size bir kiçik video görkezdim. Şunky ýel tupanyň, bolan ýel tupanyň kiçik videosy geldi. Men size görkezdim. Men sesini ýörüýte aýerdym. Ünsverseňiz, bir minut. Ine şuraya ýel turdy, Guşguda, şuraya ýel turup gelýär, şäheriň üstüne. Şu videonu men bir çatdan aldım. Şu çatda bir ýer goýupdyr. Şu çatdan aldım. Ine şuraya ýel tupan. Bu hem ikinci gerek. Ine vatandaşlar, şu ýaly hadiseler bolup geçýär Türkmenistanyna. Sizin bilişiňiz ýaly 7-nji oktýabrda Afganistanyny yer titredi. Ýewropa Orta Ýer deňiziniň seismologiýa merkeziniň habaryna görä Afganistanyň gün wataryna 6,3 we 5 bal ululukda 2 yer titremesi bolup geçdi. 5 bal ululukda ikinji yer titremesi Moskwa wagty bilen saat 3:52'de boldy. Başlady yer titremesi merkezi Ýeratdan 51 kilometr uzaklykda boldy.
Amerikanyň geologiya gölde gullugynyň habaryna görä 7-nji oktýabrda akşam Gerat'ın gün batarına 6,3 bal ululukda yer titremesi boldy, 5,9 ve 5,5 bal ululukda bir näçe yer titremesi boldy. Netijede takminan 2,5 adam öldü ve 10.000 golay adam yaralandy. Yer titremesi takminan 2 şäherçäni ve müňlerçe binalary weýran etdi. Ine men size bir kartany görkezeyim. Şol yer titreme bolan ýerine 1 minut. Sevgili vatandaşlar, ine şul seismozona diýil ýa-da, ine şu ýerde boldy. Ine merkez bolan ýer, ine Gerat'am, ine şu ýerde Gerat ýerleşýär. Şu Gerat'tan, ýanky Gerat'tan 51 kilometr çägine, ine şul ýanky yer titremesi boldy. Ünsüren bolsaňyz, ine şu ýerde Serhetebad, Guşky ine şu ýerde ýerleşýär. Ine şundan azyk ýokarrak gitsen, has ýakynla hökman bize şun ýanky seismozonanyň bize täsir bolaýmary. Mümkin bizde ýanky weýrançylyk az bolandyr, ölümçilik az bolandyr, ýöne hökman bir zat bolandyr. Ine şol maglumatlary Türkmen hökümeti bütün dünýä ýaýratmaly. Şuraya bolup geçdi. Sebäbi Türkmen döwleti ine Afganistan halkyna kömek etdi, ýöne öz halkyna hiç kömek ýok. Ine ünsürenseňiz ine şu ýerde ine Mari, ine şeýle bolýar, Mari, ine Sandykgaçy, ine de Serhetebad, ýani Guşky. Ine şul arada boldy. Şul Sandykgaçy açyldy, şul ýel tupanlar ýanky we nimeler bolup geçdi. Ýani tebii hadiseler bolup geçdi. Indi vatandaşlar, men başga adam size aýtjak bolýan Türkmenistanyň döwlet habary çeşmelerine göre Türkmenistanyň yer titremesi boýunça hiç il maglumat çykmady. Halkary meýdançasynda da we Türkmenistanyň içki meýdançasynda da imsinik. Sebäbi Türkmenistan hökümeti negativ maglumatlar berýär. Hormatly vatandaşlar, indi biz azyk şu öz temamyz boýunça da gurlaýaly. Esas temamyz şu, bizim 27-nji oktýabrdaky Türkmen döwletiniň garaşlygy. Men size bir näçe maglumat bereyim. Ine 1991-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda Türkmen Sowet Sosialistik Respublikasynyň ýanky ýokarky geňeşi Türkmenistanyň döwlet guruluşynyň garaşlygy we esaslary barada konstitusiýa kanunyny kabul etdi. 1991-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda ine şol karar kabul edildi we şondan Türkmen döwleti, ýagny Türkmenistan döwleti diýip habar berilýär. Şuňky ýylla, ine şuňky günne şu ýyl Türkmenistanyň garaşlygynyň 32-nji ýyllygy, ine 20 sentýabrda Türkmen korrupsiýon hökümeti bellädi. Ýöne hakykatdan 27-nji oktýabrda 32 ýyllyk, ýani Türkmen döwletiniň döwrüne 32 ýyl ine dolýar. Ine şoňuny, şoň üçin biz sizi her wagt 27-nji oktýabra çagyrýar ve şoňuny bellärin diýär. Bu kanun, ýani çıkarılan kanun Türkmen Sowet Sosialistik Respublikasynyň çägine, Sowet Sosialistik Respublikasynyň çägine garaşy demokratik Türkmenistan döwletini ıglan etdi. Şondan bäri ýurtda her ýyl 27 ve 28 oktýabrda garaşlyk güni belenip geçilýärdi. Ýöne 2018 ýyldan başlap Türkmenistanyň mejlisiniň karary bilen bayramçylyk 27 sentýabra geçirildi. Näme geçirildi, näme ütgedildi? Men bilemok, ýöne size bir zat aýdyn. 2018 ýyldan bäri şul diktator, iksan diktator, häzir iki kelli diktator 20 sentýabry öz bayramy ýaly belliýär. Ýagny Türkmen halkynyň garaşly diýip öz bayramlaryny belliýär. Ýöne bizim hakyky azatlyk, garaşlyk bayramymyz 27 oktýabr. Ine şoň üçin biz sizi 27 oktýabrda saat 10:00'da Aşgabat wagty bilen hakyky halkyň garaşly bayramyna çagyrýar. Sizi maşgalaňyz bilen, dost ýarlaryňyz bilen, dogun gardaşlaryňyz bilen, goňşy bolan bilen bayram üçin bedenip köçä çykmaňyzy haýyş edýär. Soň bayramçylykdan soň
öz surat videolaryňyzy hemme ýerde paýlaşyň. TikTok, YouTube, dogunarnaş, dosýalar hemme ýere pytradyň. Görsünler ine 20-nji oktýabrda türkmen halky öz garaşlaryny belliýärdi. Sebäbi halk görmeli, bizim garaşlyk günümüz ol üýtküdülmeli. Bul kezzaplar hemme zadymyzy ogurlaýar. Şu ogurlap bolýan zatlarymyzy ogurlaýar. Hatda garaşlyk günümizde hem ogurlaýar. Bu Gurbanuň metody. Bu kezzapçylyk etmede ýaty bilen o. Şoň üçin şu garaşlyk günümizde 20-nji oktýabr, 27-nji sentýabr geçirip ogurlady. Ýöne biz hakyky garaşlyk günümüz bizim fundamentimiz, bizim ýanky geljekde bizim garaşlyk günümüz, geljekde bizim taryhymyzyň bir garaşlyk günü şol. Sebäbi biz 27-nji oktýabr 1991-nji ýyly üýtgedip bilen o karar kabul edildi. Ondan diktatorlar ýanky Serdar Berdimuhamedov sentýabrda dogurly 20-nji sentýabr ýalňyşmasam, ine şolay ýanky şolay geçirdi, şolay bayramlar bellerdi. Türkmeniň hakyky taryhyny başga tarafa akıdyp öz taryhyny ýatlama diýär edýärler. Ine şoň üçin 27-nji oktýabr sizin köçe çykmaňyz bedenip kıynan bolsa, men düşünýän ýagda iş ýok, kynçylyk, ýanky wagt ýok, şunu wagt sarp edin. Bu bizim geljegimiziň, geljek adatlarymyzyň günü şu garaşlyk. Gaýrat edin. Görkezin, siz aç bolsaňyz öz bayramyňyzy, garaşlyk bayramyňyzy belliýäňiz. Hemme milisiýalar, hemme polisler, hemme emhimeler görsün, hökümet görsün. Halk agzy bir, öz garaşlygyny ýitirmeýär. İksan diktator kezzap alyp bilmeýän garaşlygyny diýip görkezin şonu. Gaty wajyp şu mesele. Şol men öňüm aýtdym, çykanyňyzda egerde bir zat diýse aýdyň. Konstitusiýany okuýamyň. Hawa. Taryhy bilýän Türkmenistanyň. Soňky 100 ýyl taryhy gerek, soňky 32 ýyl taryhy. Hawa. 1991-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda men näl Türkmenistanyň ýokary mejlisi kabul etdi şonu. Türkmenistan garaşlygyny diýip. Men näli Türkmenistan döwleti, ýaňy dören döwleti karar etdi şonu. Näçe biz şonu bellemeliler diýip. Näçe siz 27-nji sentýabrda belleýäňiz, ol bizim günümüz ýa-da diýip düşündirmi şoňa? Bizim hakymyz bar, dogry çykyp garaşlygyny bellemeli. Şu ýaly siz MHM işgärlerine, polis işgärlerine düşündirin şu zatları. Birinize myhmançylyk edin, bedenip oturup belleň şu bayramçylyk günü 27-nji 28-nji oktýabr 2 gün ýöne biz hatça bir günü belläli. 27-nji oktýabr bile hemmäňiz çykynda goňşularyňyza gidin. Birinize dosýalyňyza baryp myhman bolun. Köçe şarykly çykyn. Görkezin bayram geçirýärmiz. Bir saklasa diýim, men goňşymka barýan. Bayramı bellemeli. Men doğrun günüm şu gün, ya yeni vardadım. Garaşlyk gün diýip düşündüm şoňa. Sizi şoň üçin hiç kim ne tutsar etbilýär, hiç kim ne alyp bilýär, hiç kim ýa bir zat etbilýär. Şol her kalan owazyna, Taxtabazarda, ýanky Sanlykaçyda, Darganatada, ýol ötünne, Esengulda hemme ýerde geçmeli. Din Aşgabat bilen Çäje o Balkan mar däl. Hemme ýerde. Daşodyň hemme etraplaryna geçmeli. Hökman velayata barmak, velayat merkeze barmak diýen neme ýok. Geçirin şu ýerdäki uçskowan görsün, sizden gorkup başlaýar. Soň kanun bozmany çekinip başlaýar. Şoň üçin gaýrat edin. Şäherde de, velayatda da, owalarda, etraplarda geçin şonu. Yerli polisler görsün, yerli MHM görsün. Bu halk adatly üçin ölmäge taýýardyr. Ne şu ýaly biz öz adatlarymyzy gorap bilmeli. Kimde kim bir ýerde ýer aý bulur, boşlay bulur, ýene bir zat. Men ýene bir gerek şu zatlary düşündirjek bolýan. Dewleti halk hereketi ideýa berýär. Dewleti halk hereketi gurulmaçly ýollar görkezýär. Ýöne halkyň işi şu zatlar. Halk eger çykmasa özüne ay boşlay diýmerler, öz boş bolmaly bolýar. Şoň üçin şul ýanky borç her adamyň borçy özüne türkmen diýilýän, türkmen pasportu bolan, Türkmenistan daşynda ýaşaýan, Türkmenistan grajdany we Türkmenistanyň grajdany däl adamlaryna ýüzlenýän. İran, Afganistan, Irak, Siriya, Rossiya, Türkiýadaky
Türkmenler, Kazakistan, Kırgızstan, Tacikistan hemmerde Türkmen bar bolsa sizem bellerinde, sizem surat videolarını koyun. TikTok, YouTube, chatları hemmere paylaşın. Bizim Türkmenistan'ın qarşılık günü. Biz qarşısız olmalı. Diktatorlardan, Putin'den, hemmelerden qarşı halk azat olmalı. Şu zatları unutmam. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen men öz efirimi geçirip turýan. Indiki epleşikler çelli, hoşsag bolun. Sizin hemmeňize birinji bilen men jan halk arzu edýän we hiç wagt nirde bolsaňyzam öz azatlığınızı yitirmeň. Öz siz azat doğulunuz, azat yaşamalı ve azat ölmeli. Hiç diktator, iki tane kelleli kezzaplar bize öz sözünü yürütüp bilmez azatlık meselesinde. Biz azat olmalı. Polis, MHM, hükümeti işleyen yallaklara aýdýan. Sizem azat bolun şu iki tane kezzaptan. Şolara gulluk edip, yalap, gezip ýörseňiz olary siz Türkmenistanyň katastrofa Fransuzlar akompanyman diýär. Siz davaraly gurbanyňyz we serdar bilen alyp barýaňyz katastrofa. Adajyk halka serdiň. Sizin geljeňiz, sizin azat durmuşyňyz, sizin baxtly durmuşyňyz diňe halka baglydyr. Hiç prezidente bagly. Dogry düşünüň. Halka azatlyk görüşüne azar bermeň. Halkyň gözüniň oduny almaň. Adajyk ýitip bolun. Şu zatlar sizin baxtly durmuşyňyza getirýär. Şoň üçin siz bize karşı däl, siz halkyň içinden dören adamlar ýokurdan gaçan näme? Ya siz dogularyny Berdimuhammedow bütün ömrüni hyzmat etjek diýip dogulaňyzma? Eger Berdimuhammedowlar Türkmen halkyna hyzmat edýän bolsa, biz size gaýtyp Berdimuhammedow gowalan diýerdik. Bu kezzaplar hemme adamymyz owurlap barýar. Owurlamasa ýaşap bilen o iksan kezzap. Şoň üçin halk aýaga alanlar. Böwedinde durman. Depilap geçerde işimi görür sertap bolun. Halk gollaňy her wagt hemme döwletlerde hökümet halk gollar. Banditler gelýär, onu halk aýyrmasa siz aýyp bilen gowy. Topor aýyrjak bolýaňyz, topor aýryp ýene bir-biriňizi öldürüp diktatura geçýäňiz. O bolmaýar, o ýol bolmaýar. Biz halk bilen bileşip sizin bilen aýyrmaly, açyk saýlaw geçirip hemme ýerde 50 miň adam saýlanyp, şol adamlar döwleti hem akitmeli hem türmeli ve öňe akitmeli döwleti ve halk bilen işläp diýjegini halkyň azat etmeli. Şu ýaly döwlet biz gözleýär. Bir adam üçin döwlet däl, bütün halk üçin döwlet. Şoňa men öz gepleşimi torýan hormatly vatandaşlar, bizim kanalymyza gelip bizi dinleýän üçin, bizi bolýan üçin, bizi tankit edýän üçin köp sag bolun. Öz kommentariýaryňyzy ýazyň. Şu videoň aşagyna soragyňyz bolsa ýazyň, biz onu seredip geçeriz ve like koyun, podpiska bolun ve şu videonu paylaşın. Sağ olun.